Pekin paýhas ummany magtym ol Praga ýeriniň esasy çärelerini birine urulan bu iki günlük forumy iri halkara guramalarynyň, şol sany Türkiýe medeniyetiň halkara guramasynyň, ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň, garaşy döwletleriň arkalaşynyň ýol başlary hemde wekilleri, Hatay Halk Syýasy Konsultasiýa Geňeşiniň Ähli Hatay Komitetiniň başlygynyň ornmasary şeýle-de Ermenistanyň, Gruziýadan, Azerbaýjanyň, Gazagystanyň, Kyrgyzstanyň, Russiýadan, Täjikistanyň, Özbegistanyň, Hindistanyň, İran'dan, Katar'dan, Hatay'dan, Koreýadan, Malaziýadan, Türkiýeden, Ýaponiýadan wekilletler bar. Mehmanlaryň hatarına paýtagtymyzda geçirilen Türkiýe medeniyetiň halkara guramasyna agza döwletleriň, UNESCO-nyň işleri barada milli toporlaryň 10-njy mejlisine atnaşdylar. Köp sany formatnaşlar binanyň eýwanyna gurnulan sergi bilen tanışdylar. Bu ýerde türkmen halkynyň baý medeni mirasynyň köp taraplylygyny, taryhyny we özboşly däplerini ähli aýratynlyklary bilen şöhlenýär. Özboşly muzey gymmatlyklary we amala haşam sunugatynyň eserleri görkezildi. Formatnaşlar uly ruhanyetlik bilen hormat prezidenti bilen gutlandyň dediler. Döwlet başlamaz maslahatyň möhüm ähmiýetine öňe çekip, bu maslahatyň medeni ulgamda öýdary bähwetli hyzmatdaşlygy kämilleşdirmäge geljekde burada anyp barıljak işleri hassa ösdürmäge, magtymlygynyň baý edebi mirasyny çuňur öwrenmäge we dünýäde giňden wagt etmäge uly iter berjekdigini anamellerdi. Maslahatyň dowamyna Hataýyň Halk Syýasy Konsultasiýa Geňeşiniň Ähli Hatay Komitetiniň başlygynyň ornmasary ilk bilen maslahat agdanjlary we tutuş türkmen halkyny şanly senäniň hormatyna gurulýan bayramçylyk dawarlary bilen gutlady we aşgabatda geçirilýän halkara çärelerin ýokary guramaçylyk derejesiniň üpjün edileni üçin türkmen tarapyna öz hoşallygyny beýan etdi. Şeýle-de Belent mertebeli mihman bugun özüniň türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygynyň maşgalasy bilen netijeli duşugynyň bolanyny bellädi. Mihman türkmen Hatay denanlarynyň dünýäsi atly ilkinji gezek geçirilýän maslahatyna atnaşmak bagtynyň mesir edenligini aýratyn gowunç bilen bellädi. Şeýle-de mihmanyň belişi ýaly sağlaşyk ötüş ýoluna düşen we kuwwatly ykdysadyta eýe bolan Türkmenistanyň geçirilýän halkara derejesindäki şäherleriň tutuş adamlar üçin ähmiýetliligini, olarda parahatçylyk, howpsuzlyk we durnukly ötüş ýaly häzirki zamanyň möhüm meselelerine gönükdirilen başlangyçlaryň zerurdygyny notady. Beýik akyllar magtymly Pragy öz şagyrlarynyň üstü bilen dünýä halklaryny agzybirlige, dostlugyny, insanperwerligi çagyran yer ýüzünde parahatçylygyň dawarlanmagyny arzulan şahyrdyr. Mehmanlaryň çykyşlaryna bellenşi ýaly her bir halkyň beýikligi esasan meşhur köp taraply şahsiýetler bilen kesitlenýär. Halkymynyň dünýä beren beýik ogullarynyň biri magtymly Pragy türkmen nusgawy edebiýatynyň düýbüni tutuşydyr. Parasatly we insanperwer şahyryň günnegoryň akyllarynyň döredijilik mirasy bahasyna ýetip bolmajak milli baýlyk bolmak bilen dünýä edebiýatynyň aýrylmaz bölegine urly. 2023-nji ýylyň maý aýyna magtymly Pragynyň golýazmalar toplamynyň Birleşen Milletler Guramasynyň bilim, ilim we medeniýet meseleleri boýunça guramasynyň dünýäniň hakydasy maksatnamasynyň halkara sanawyna girilmegi, onuň şahyrana filosofik mirasynyň bütün adamzadyň medeni hazinasynyň möhüm bölegi hökmünde halkara derejesinde akra edilýänini suwdetdi. Magtymly Pragynyň doglunyň 3 ýyllyk bayramy beýik türkmen nusgawy şahyrynyň döredijiliginiň halkara ähmiýetiniň ananyrjy suwtnamasy hökmünde 2024-2025-nji ýyllarda UNESCO-nyň gatnaşmagyna bellenilejek şany seneleriň sanawyna girdildi. Şeýle-de goşgulary hemişe dostlugyny, agzybirligi, parahatçylykly ýaşamagy we insanperwerlige çagyrýan tüz sady magtymly Pragynyň doglunyň 300 ýyllyk münasibetli türki medeniyetiň halkara guramasy Türksoy, şu ýyly türki dünýäniň beýik şahyry we akyllary magtymly Pragy ýeri diýip aglan etdi. Yer gelenine bellesek Oğuzhan adına Türkmen film birleşigi tarapyndan surata düşirilen Günnegoryň beýik şahyry we filosofi magtymly Pragynyň ömrü we derejiligi barada görüň berýän film şu aýyň başynda Türkiýanyň İzmir şäherinde geçirilen Turan Halkara Kino Festiwaliniň bayragyna münasip boldy. Erkwata medeniýetiň ilişki hökmünde magtymlygynyň baý derejilik mirasy aklynlaryň we döwürleriň şäherlerinden çykýar. Şeýlekde şahyryň doglunyň 300 ýyllyk münasibetli şu ýyl döwlet we halkara derejesinde möhüm çäherler, şol sany ilmi maslahatlar, derejilik hepdeleri, duşuklar, film görkezişleri we sahna oýnary, edep agşamlar we bäsleşikler meýleşdirilýär.
Birleşen Milletler Guramasynyň New Yorkdaky we UNESCO-nyň Paris şäherindäki ştab kwartiralarına şeýle-de köp sany awraýly halkara hemde sewit düzümleriniň şäherlerine dünýä derejeli beýik söz sady Magtymly Pragynyň hormatyna dawaraly şäherler geçirildi. Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyň Pekin Paýhas ummany Magtymly Prag atly goşgusyna şahyryň we filosofuň döredijligini Pekin Paýhas ummany deňäp çuňur manyly eserleriniň insan kalbyna hemişelik galýanyny, paýhasly pikirleriniň bolsa ählimumy ähmetini belleýär. Ma'lum bolşýar Aşgabatyň günorta bölегinde Magtymly Pragynyň ýadygarlygy we ady bir medeni seýlek toplumy hut Gahrman Arkadamyň başlangyjy tatyna bina edildi. Toplumyň bugünkü açylış dawratam akyllar şahyry çuňur hormat goýulýanyň aýdyň tutnamasydyr. Çykyşlarda bellenşýär, asarlaryň geçenligine garamazdan Magtymly Pragynyň eserleri ähmetini ýitirmeýär. Şeýle-de Türkmenistanyň şäherlerinden has uzaklydy, meşhurdur. Çünki olarda üýtgewsiz umumy adamlar kymmatlyklary, watana söýgü, insan perwerlik, parahatçylyk, dost sogonlyk wasp edilýär. Pikirleriň sada beýan edilişi, halk döredijliginiň giňden ulanylmagy, türkmen halkynyň gadymy ruhy ahlak diýipleriniň arşa göterilmegi, şahyryň döredijliginiň tapawutly aýratynyna urly. On goşgulary ýer ýüzüniň durly künjeklerini adamlaryň ýüregine müdimi öçmejek täsir galyrýar. Türkmen edebiýatynyň nusgawy şahyrynyň we esaslanmajasynyň şygyryety durly medeniýetleriň we halklaryň arasynda özara anlaşmagyň hemde hormat goýmagyň ýol görkezijisi bolup hyzmat edýär. Şahyryň durly ýurtlarda şol sany Russiýada, Türkiýede, Eýranda, Özbegistanda, Ukrainada ýadgarlyklary turdurly. Ma'lum bolşýar, Magtymly Pragynyň döredijligine Kakasy Döwlet Mehmet Azadynyň we Günnägoriň beýleki meşhur şahyrlarynyň çuňur halk filosofiýasyna, insan perwerlik garaýşlaryna we ýaty geljegi bolan anama ýugurulan eserleri täsir edipdir. Hormat prezidentimiň ýaşlar watanyň dayanjy we äne müňýylliklardan göz başalýan medeni datly kitaplaryna halk, watan, döwlet ýaly düşünjeleriň mukaddestligi we olara hormat goýmagyň ähmeti, şeýle-de Magtymly Pragynyň nusgalyk ýol ýörelgeleriniň dowamatlygy, oň döredijliginiň ýaş türkmenistanyny terbiýelemekde, olaryň öz ýaly watanymyzyň geljeki ykbaly babatda ägert ulu jogapkärçiligini duýmaklaryny gadanmakda möhüm ähmetiniň bardygy barada aýdylýar. Garaşsyzlyk ýyllarynda Magtymly Pragynyň edebi mirasyny ýygnamak we wagt etmek, oň golýazmalaryny ilmi taýdan öwrenmek babatda köp işler edildi. Şahyryň taglimaty geljegi bolan garaýşlary diňe bir türkmen halkynyň däl, eýsem tutuş adamlaryň ruhy isleglerine laýyk gelýär. Şonuň üçin Magtymlyň şahyrana mirasynyň ähmeti milli çäklerden çykyp, dünýä edebiýatynyň aýrylmaz bölegine urly. Şonuň bilen baglanykda Türkmenistanyň konstitusiýasynyň we döwlet baýdanyň güni türkmen halkynyň garaşsyz erki döwleti, milletiň agzybyligi we jewitligi, beýik ruhunyň gaýtadan dikeldilmegi baradaky arzularyň hasyl bolan onuň nişanydyr. Muňa türkmen edebiýatynyň beýik nusgawy şahyry halkyň ýürek arzularynyň senasy Magtymly Pragy 3 asyra golaýmyndan ozal öz goşgularyna çagyrypdyr. Parahatçylyk, hoşniyetli goňşulyk we açaçanlyk ýöreglerini agraly Türkmenistan berqara döwletiň täze ýamynyň galkyşdygyrny hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymyzyň ýol başlygyna hemde türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamy tarapyndan başlanan parahatçylykly daşary siýasat ugruna üýtgewsiz eýerýär. Bu siýasat baý milli mirasymyzyň we watanymyzyň herki zaman üstünlikleriniň wagt edilmegine ýardam berýär. Pursatdan peýdalanyp ýyglananlar Günnägoriň meşhur şahyrynyň we akyllarynyň dogulungynyň 300 ýyllyk münasibetli geçirilýän dawaralaryň ýokary goramaşylyk derejesi şeýle-de halkara hyzmatdaşlygyny giňertmek, halklaryň arasyna däp bolan dostlyk we dogunlyk gatnaşyklaryny berkitmek, milli mirasy, umumy medeni ruhy ahlak kymmatlyklaryny wagt etmek ugruna alyp barýan giň gerimli işler üçin hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymyza hemde türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyza tüýs direkden hoşallyk bildirdiler.